roýy syýadan gaýry? Barmydyr barmaga ýeriň başga Hudadan gaýry, Armaganyň barmydyr roýy syýadan gaýry? Gezdigiňçe çarhyň astynda jahanda jan çekip, Ne talap bar saňa bu jebri-jepadan gaýry? Hak edip, nähak kylyp, ýörseň ýürekden gan döküp, Hasylyň nedir seniň jürmi-günäden gaýry? Iýip-içip, mahbup guçup, ýatsaň säher rahat bile, Tagatyň hany seniň roýy-ryýadan gaýry? Göz gözelde, nebs iýmekde, dil dahy gyýbat bile, Şöwketiň şer, başga ýok, beýle howadan gaýry. Owwaly aňlamadym, aňlan sözüne gitmedim, Bu belada kimse ýok, men binowadan gaýry. Pikir et, Magtymguly, panyýa bak, ne görner, Soňy ýok, allagy çoh, föwti penadan gaýry.